Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman doğanımız soraptır. Habaşitler kimler diptir? Musulman doğanlar Habaşitler doğru yoldan ağdaşan akideleri bir näçe bozuk inançtan ibaret bolan bozuk radikal tekfirci yani musulmanlara kafir diyen cemaattir, sektadır. Arapçada Furqatul Ahbaş diýilýär. Türkler Ahbaş cemaati diýerler. Orsça Habaşiti ya da Habaşizm diýerler. Arapça, Türkçe, Orsça bilýän doganlarymız bular barada özleri hem gözleşdirip okap bilerler, kän maglumat bar. Bularyň başy musulman doganlar asly Efiopiýaly Abdullah el-Harari el-Habaşi diýilýän kişi. Öz ýurdunda musulmanlaryň arasynda fitne fesat çykarýar, kän bulogaýlyklar edýär we Efiopiýan musulmanlary oňa garşy aýaklanýarlar we şonuň netijesinde Efiopiýadan gaýdýar. Soňra Şama ýani Siriýa gelýär. Şamyň alimleri bu adamyň akidasynyň bozukdygyny bilip oňa ýol bermeýärler we Şamdan hem gitmeli bolýar. Soňra Lübnana ýani Livana gelip şol ýerde ýerleşýär we şol wagtlarda Livanyna bulaşyklyklar bolýar, siýasy durduksuzlyk bolýar, ýurt içinde söwüş bolýar, gytçylyk bolýar we Habaşy sektasy halkyň şol kyn ýagdaýyndan peýdalanyp, halkyň içinde öz bozuk akidelerini şol ýerde ýaýradyp başlaýarlar we siýasata goşulýarlar. Soňlugy bilen bularyň gizli gullyklaryň sünni musulmanlara agzaly etmek üçin ullanýandyklarynyň üstü açylýar. Bularyň doly üstü açylyp sünniler tarapyndan ýigrenip başlanýar we şu wagt öňkä garanda Lübnanyň täsirleri gaty pese gaçandyr. Ors dilli ýurtlaryň içinde musulman doganlar bularyň Habaşitleriň esasy merkezi Ukrainadyr. Sebäbi Ukrainada asly Livanly Ahmet Temim diýilýän Habaşy sektasyndan bolan biri bar. Ol Ukrainada okaýar, soňra şol ýerde galýar, Ukrainadaky müftülüge goşulýar we öz batyl akidasyny ýaýradyp başlaýar şol ýerde. Bizim türkmenlerimizin arasynda Ukrainada okan talipleriň içinde şol sekta Habaşitlere goşulup şolara alınıp ýörenlerim bar. Öňkü SSR ýurtlarynda musulman doganlar Habaşiler esasy bidgatçy soplaryň arasyna goşulup sop sırap gezýärler. Mysal üçin Dağıstanna başda soplaryň arasyna goşulup gezdiler. Soňlugy bilen bularyň akidelerini özlerinden hem beterligini gören Dağıstanyň bidgatçy soplary Habaşileri inkar etmäge başladylar. Türkiýede musulman doganlar bular ýaýrap ugrady, emma Türkdäki musulmanlar bular ağdaşan we gizli gullyklaryň ulanýan cemaati diýip tanap başladylar we tanadyp başladylar. Türkiýede kän ýerleşip bilmedi bular. Bar ýöne kän däl. Bizim bidgatçy soplarymyzyň içinde Türkmen sanaklaryň we Türkmen sahradaklaryň arasynda Habaşiler gollap ýörenler bar musulman doganlar. Bu musulman doganlar Habaşy sektasy barada gysgaça jogap, eger musulman doganlarymyz gerekli görseler Habaşitler barada olaryň akidelerini, batyl we ýalňyş ýörelgilerini açyklap inşallah has giňişleýinem düşündireriz. Elhamdülillahi Rabbil alamin.